Kolonkamyz awtomenzilde. Hemmä salam dostlar janyňyz sagmy serediň ýeneden bir kolonkamyz görýäňizmi bu ekranly kolonkany gaty kän soraýaňyz muny häzir Aşgabatda bu ikinji kolonkamyz bu tagta Görogla ugratýas ine görýäňizmi Türkiýeden zakaz etdi we öýüne ugratýas. Dostlar serediň ine kolonkamyz awtomenzilde nesip edenden Aşgabada ugratýas muny. Aşgabatdan bir klendimiz aldy ine nesip edenden. Görýäňiz bul Prada maşynda gidip otyr Pradada. Bilýäňizmi Prado Prado. Biziň bilýäňiz sponsorymyz Prada magazyny. Magazyny egin-eşik magazinleri we aýakgap dükany dostlar. Onam aýdyp geçeýin baýyp görüň Odam gowy magazin original geýimleriň biri we şuň ýaly kolonkamyzy ugratýas dostlar Aşgabada. Dünýäniň ähli ýerinden zakaz alýandyrys öýüňize çenli şuň ýaly dastavka edip berýändiris. Haýsy welaýatda bolsaňyzam problema däldir dostlar. Dünýäniň islendik ýerinde oturyp arkaýyn zakaz edip bilýäňiz i öýüňize dastavka edip berýäs. Janyňyz sag bolsun.